Mescitlerde köwüş ogurlarynyň köpelýän wagty käbir ýaşlar 7 adama ugrot diýip dini SMS paýlaşýar. Türkmenistanyň çäginde ýerleşýän mescitlerde hususan da Daşowudyň uly mescidine ogurluk hadiseleri ýygjamlaşýar. Mescide barýan adamlaryň köwüşleri, el telefonlary, velosipedleri, şeýle-de mescitleriň emläkleri, şol sanly gadanlar, ojoklar, donur, tahyýalar ogurlanýar. Bu barada Azatlygyň howpsuzlukdan ätýaç edýän anonim çeşmesi habar berýär. 15-nji ýunyň ýerden Türkmenistanyna bayram namazy okulýar. Soňky wagtlarda Daşowudyň mescitlerini ogurluk köpelýär. Mescitleriň emläkleri bilen bir hatarda ol ýere namaz okumaga gelýän adamlaryň köwüşlerini we el telefonlaryny ogurlap başladylar. Beýleki vilayatlardaky, Ahaldaky, Maradaky, Balkan vilayatynyň we Aşgabat şäherindäki mescitlerde de ogurluk hadiseleri köpelipdir diýip Çeşme şeýle hadiselere şaýat bolan ýerli ýaşaýjylaryň ençemetine salgylanyp habar berdi. Ogurlar mescidiň doganlaryny, tahyýalaryny we sadaka berilýän ýerdäki gazanlary, ojoklary we gap çanaklary ogurlap başladylar diýip Çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Onuň sözlerine görä mescitleriň imamlary ogruny tutmak maksady bilen ogurlanajak zatlary bellik goýdurup başladylar. Mescide orada aýyny okulýan tarawa namazyny okumaga velosipedli barýan adamlaryň ulaglarynyň ogurlanýanlygyny belläň Çeşme geçen hepde Daşowudyň uly mescidine tarawa okumaga tigirli gelen 5 adamyň tigirleri we 20-den gowrak adamyň täze köwüşleri ogurlanypdyr diýip, şeýle kötençlikleri başdan geçirýän raýatlaryň sözlerine salgylanyp habar berdi. Ogurluk hadiselarynyň ila tarasyna keramatly hasaplanýan ýerlerde ýygjymlaşmagynyň mümkin bolan sebäpleri barada giňişleýin maglumatyň el ýeterli däldigine garamazdan Çeşmämiz käbir imamlaryň bu mesele çemeleşmeleri barada maglumat berdi. Şeýle hadiselaryň mukaddes orada aýyny köpelmegini käbir mescitleriň imamlary adamlaryň pälleriniň azmagy bilen düşündürseler, olaryň käbirleri bu mesele ýurtda dowam edýän ykdysady krizisiň täsiri hökmüne garaýar diýip söhbetdeşimiz aýtdy. Şeýle-de ol öňümüzdäki bayram namazyny ogurluk bolmaz ýaly Daşowudyň mescitlerini adamlaryň şahsy emläklerini seretmek üçin ýörüýte garawullaryň goýulmagynyň meýilleşdirilýändigini regionyň çägindäki käbir dini ruhanlaryň sözlerine salgylanyp habar berdi. Bellemeli ýeri heniz ogurlaryň şahsiýetini anyklap bolmandyr diýip Çeşme ýagdaýdan habarly tanışlarynyň sözlerine salgylanyp aýtdy. Gurrunňa dini mazmunly SMS-ler barada dowam eden söhbetdeşimiz SMS arkaly dini wagt edýänleri howpsuzlyk gullukları soraga çekip başlady diýdi. Agzalýan SMS-leriň anyk nähili mazmunlydygy bilen gyzyklanyp gurrunňa dowam edilenine Çeşme has giňişleýin maglumat berdi. Gurrunňdaşymyz dini mazmunly ýazylan teksti şu SMS-i 7 adama uğratsaň gelecegiň gowy bolar, uğratmasaň başyňa belalar gelir diýen ýaly görnüşde tekst uğradýan adamlaryň köpelýändigini, ýöne olaryň howpsuzlykda soraga çekilýändigini aýtdy. Esasan şeýle SMS-leri kimleriň näme sebäpden uğradýanyny bilen gyzyklanyny Çeşme bu tekstleri hususan ýaşlaryň, onu da dine düşünmeýän ýaşlaryň uğradýan bolmagynyň ahmaldygyny çaklady. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine resmi medeniýetini mescitlerde döränligi aýdylýan köwüş ogurlary barada ýa-da ýaşlaryň arasynda 7 adama uğradylyny bagta ýetirilýändigi, uğratmadygyň bagtyny ýatyrýanlygy öňe sürilip meşhurluk gazanýan dini mazmunly SMS-leri paýlaşýanlaryň duçar bolýan howpsuzlyk gurrunňdaşlykları barada maglumat berilmeýär. Ýöne Çeşmeýäniň sözlerine görä käbir imamlar köwüş ogurlary bilen bagly hadiseleri ýurtda dowam edýän we öňe sürilýän ykdysady kynçylyklary bilen bagly bolmagynyň ahmaldygyny aýdýarlar. Ýerli synçylar soňky döwürde ýaşlaryň arasynda dini mazmunly SMS-leriň meşhurlugy ýa bolmagyny, agyr kynçylyk döwründe adamlaryň dini duýgularynyň möwjemegi bilen düşündirse bolar diýip bu mesele boýunça öz şahsy garaýşlaryny beýan edýärler.